Rusiýanyň 31-nji ýylda geçiren iri harby deňiz ýürüýüşleriniň ideýany Hazarýaka Türkmenistan 10-njy awgustda Hazar deňzine dabaraly harby deňiz paradyny geçirdi. Diňjalykda bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow harby ýürüýüşe gatnaşyp ýurdun deňiz güýçleriniň kuwaty bilen tanyşdy. Rus medeniýetine görä Rusiýanyň 31-nji ýylda Hazar deňzine we beýlek suwlarda geçiren harby deňiz paradyna Hazarýaka döwletlerden Iranyň we Azerbaýjanyň harby gemleri hem gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Serdar Berdimuhammedow çarşamba güni Hazaryň kinaryna ýerleşýän garşy deňiz birikmesine dik uçurly baryp ilki başda Dengizhan korvet kysymly harby gemisi bilen tanyşdy. Ýatdasa garşy deňiz birikmesi 1 ýyl mundan odal açyldy. Dengizhan harby gemisi hem geçen ýylyň 11-nji awgustyna ulanylmagy berildi. Has ol Dengizhan gemisiniň Türkiýanyň Diýarsan gemi gurulşy karhanasy tarapyndan Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň awatdyş karhanasyna guruluny habar berildi. TDH Dengizhan korvet harby gemisiniň garşydaşyň suwasy hem de suw üstü söwüşçüň gemilerini Guru yer we howa nişanalaryny ýekelikde hemde gemi urgu toporunyň düzümini ýok etmek üçin niýetlenenini habar berýär. Deňiz harby ýürüýüşiniň dowamyny 25-den gowrak türlü kysymly gemiler şol sany söwüşçüň katerler, gaýyklar, goruk gemileri görkezildi. Döwlet medeniýeti ýurdun harby deňiz güýçleriniň kuwatynyň putulandyrylýanyny aýdýar. 91 metr berentlikdäki we 1600 tonna agrymnaky Dengizhan korvet harby gemisi Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň inventarynaky iň iri harby gemi bolup durýar. Harby neşirlere görä Türkmenistanyň Dengizhandan başga Russiýa döndürilen yeni 2 korvet harby gemisi var. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panyer Türkmenistanyň Hazarda geçiren harby deňiz paradynyň esasan Türkmenistanyň öz harby güýçleriniň kuwatyny görkezmek isteginden hemde türkmen ýol başlarynyň Russiýa bildirýän ıgrarlylygyndan ibaret bolanyny aýdýar. Well, there's two things that come to mind, and you've touched on both of them in your questions. The first thing is that, of course... Bu ýerde esasan iki pikir dörýär. Birinjilik bilen elbetde beýleki ähli Hazarýaka döwletleriň durly ululukda öz harby deňiz güýçleri var. Elbette Hazarda iň uly harby güýç Russiýa bolup durýar. Russiýanyň golaýda harby deňiz güýçleriniň gününi bellemegi bilen şeýlede beýlek kinaryaky ýurtlaryň hem öz harby güýçlerini jemgyýetçiligiň ünsün çekip başlamagy bilen meniň pikirimçe Serdar Berdimuhammedow harby deňiz paradyna gatnaşyp hemmeleri Türkmenistanyň hem Hazar deňizine nähildir bir harby deňiz kuwatynyň bardygyny görkezmek istedi, Panyer aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow iýun aýyna Russiýa sapar edip Rus kardeşi Vladimir Putin bilen Moskwada geçiren duşugyny iýul aýyna Hazarýaka döwletleriň liderleriniň Aşgabatda geçirilen sammitinde de Hazar deňiziniň howpsuzlygy ara alınıp maslahatlaşyldy. But I think the more relevant point would be the Russian connection. Ýöne Türkmenistanyň harby deňiz paradyny geçirmeginiň aňyrsyna ýatan iň esas sebäp meniň pikirimçe Rus galtaşygy bilen bagly bolup durýar diýip bilermen aýtdy. Panyer soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistanyň Russiýanyň arbitasyna barha ýakynlaşanyny ýatdyp, hususan Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipetine geçmeginden soň bu meýliň hassa güýçlenýäni gurrun berdi. Russiýa Hazar sebäpine howpsuzlygy ünsü çekip gelýär. Türkmenistan, Iran, Azerbaýjan, Gazawstan we Russiýa 6-njy Hazar sammitiniň jemleri boýunça çap eden birlikdäki beýanatyna Hazar deňizine Kinarýaka döwletlerden keseki ýurtlaryň harby goşunlaryny salmazlyk barada berýän wadalaryny gaýtaladylar. I think symbolically this is a signal to the Kremlin that Turkmenistan's on board with what Russia said that Meniň pikirimçe harby parad bilen Türkmenistan simbolik taýdan Kremle özüniň Russiýa bilen biledigini işaret edýär. Türkmenistan Russiýanyň Hazar deňizine howpsuzlygyň ileri tutulýan ugurdugy barada berýän beýanatlary bilen ulalaşýanyny hemde bu babatda Moskwanyň ýygyna eýerýändigini işaret edýär diýip Merkezi Aziýa boýunça bilermen aýtdy. That Turkmenistan is following Moscow's lead. Bruce Panyer Hazar sebäpine hiç ýyly howpun awynmaýanyny belläp sebäpde hususan Russiýanyň ýol başlygyna howpsuzlygyň gün tertibine getirilmegini soragat sanalýar. There's really not much of a security threat out there, right? Russiýanyň iki hepdeminden odala geçiren harby deňiz ýürüýüşleri ýurtda her ýyl 31-nji ýylda belenip geçilýän harby deňiz güýçleriniň gününe bagyşlanýar. Türkmenistan harby deňiz güýçleriniň gününi her ýylyň 9-njy oktýabryna belýär. Bu aralykda Russiýa 31-nji ýylda täze deňiz doktrinasyny kabul etdi. Hökümetçi Türkmen portal komneşri Russiýanyň täze deňiz doktrinasy bilen Hazar sebäpinäki ýurtlar bilen harby hyzmatdaşlygy westirmegi nazarlaýanyny habar berdi. Global Fire Power neşriniň 2022-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä Türkmenistan harby deňiz güýçleriniň kuwaty boýunça Hazar sebäpine Russiýadan we Irandan soň 3-nji orunda durýar. Türkmenistanyň harby deňiz güýçleri hasabaty girdilen 140 ýurdun arasyna 71-nji oruna ýelýär. Deňiz güýçleriniň sanawyna Azerbaýjan
140 ýurdun arasyna 77-nji orunny, Gazagystan 93-nji orunny gelýär.